Hormatly davara gatnaşyjylar. Konsertimizin başyny Cemal Reýimowyň tadyny, Akmarat Rejepowyň sözlerini, Türkmenistan adly eseri, Ýaşlar Simfonik Orkestryn we Birleşen Çağlar Hor toparynyň aýdymçylar Daşawdyň Mahtumul Garly wadynaky Ýöriýte Sunwat Mektebiniň 1-nji ýyl talibi Asal Ruslanowyň hemne Aşgabat şäheriniň 4-nji Çağlar Sunwat Mektebiniň okuwçysy Allaverdi Nowruzowyň ýerine ýetirmegine diňlediňiz. Dirijori Resul Qılıcov.